شو واحد نيدي بلما هو كارير دعام فيش وركوب كتيرة دوكمنت لاينا من بلانس دن علم دي بلا يو مثل يو كن غوريان خلق عن على هذا فين دليل وركوب إركك كلا بيجا بعدي دي نعمت دي تاو إيه الله просто boş saatlerin zümrele fingeler nokla bir beğenmeniz ne diye hiç adam diyor nokta olsun bana diye fenya samolota kelliye maşina ket sattiya samolot getirdi sat fabrikaş diye ne yer adama öngdön çıkana sen fabrikaş tip olmalı ama hoşmen yağdayım yoktur hoşmen yağdayım yoktur biliyor musun açası milyonerler fabrika most haliyanların açmanı ödeme o Xitaydan materialni alya o getiribem satya o tapawdy näme o Xitayda diktir akelden amatly şara ola yo Xitaydan aşır patret getirýän diye erkek gana men bir sözüm halamadym o men Xitaydan materialni alyan getiribem öz brendim o dikýän Liboy futbolka ama şu matqy tuk magazinde satylyp duran futbolka ama şoň Liboynyň aşagynda tiketka we tiketka natçan begen sport tipleri ýöne emblemada arkasynda ýok goýduramak diňe garaşygyna goýdurýar o meselede ala rawan ettirme o näme diýär oraz bilen gatnaşan haýsyýetde bege diýär oraz bilen saýt däle diýär brat men jigi jany jan dosty saýt däle bizim toýumda diýär Şikam dinleýärdi kiçirak ay ödüň bizden saýt bir ýaş kiçide 90-njy ýyllar görýän agam näli düşünürem kämay tekerler oluyor aýer ýyly aýdymlar batdy me dogrymy ýadyma şonokla aýdymlarla öňe aýdymdan gowurýar aýda aýdymam gülü alaglan birat diýişi mesele o türkmeni gidime men ne o yamanlaýmy näme diýin nämesini yamanlaýyn men dostum däl ýa düşmanym däl aýda aýdymam gowuglan birat diýişiler mesele ýok edil saýt däl bilen gatnaşan soň men tanýan karakterini tanýan agam diýär agam bu türkmenime berat ýa-da kol tutdy ay hakykda o kol tutmagy alakdal bu gara doganmady dämi Türkmen marketda ol Türkmen etdiler awal oglanjy o indi ýurduna giresem bilmä Türkmen sana barasylary nesip bolsalar ağam haypat edýänler atlet bermäýdi wagt beremok jan olsun görýän aro 300 000 prosmotr alym indi TikTok'um gowlaşdy birine degip gowlamaly ýalanlar ýok TikTok diýýänler arasynda halal işleten mesele ýok hiç ýyle brand eşik getirip bolanok bu diýär jan olsun wagt yo hemme da getirip bolýar bu mesele ýok Wäder erkek gamenen Liboyda sargasynda hakyky Liuton mar originalny beraber kopýasy originalny ýa hermesin originalny getirdik zakaz berdiler gün getirip berey özüm samolotda düşeni öz alýar öz adyna getirip berey mesele ýok hiç ýyle näme getirme söwdi wadyr da alyp satar öňe halk ne ora getirýär da radylar halk köpçülükde näme kän geçenmeli şo rady getirýän sen ýymyna brandeş getirip kime satjak ony Allah siz onu gelsen mas zonala edil kastummalak ýerýalak satlyk we arenda jaýlar bizde assalamu alaykum degen jaga bir mun habarlaşyp bolarmy ha jogap berdiň diýär bir açan liçkama ýazaýmasaň da ýa bilemem köpçülükdeki din adam olmasa aýtsaň Begam egindäki biraçan egindäki magazyna wa şapka ýönelay. Men ýöne şapka giýýän ýerden şapka bilen bile giýmesem ýüzüm ýakýalay bär biraç gyzgynrak bolansaňlar.
Genç bir minut ya haberleşip bolar. Ya hava arkan haberleşip bolar. Berdi hakda ilişkay ya bırakmak ey bol ya alay bıraksan can sağ olsun berdem özümüz ala oğlum doğruymay değil. Prosto bir neyle tersrak guruldu yanlışını düşündü qara can sağ olsun iyi degese Allah can kadar gecede hiç kimim bu ne degese melen ok doğruymay değil. Berdiğin bu ne degese melen ok ya bakça şoğun bu ne degese melen ok ya yine birinin bu ne degese melen ok Allah can görenlerini başkası olur hakikattan bizi görüyorlar hakikattan başka adam can ağam näme hizmet satip dolu bileme TikTok'ta bir açık adamlar haypalı gelip eyle beyle diýerler da mena şoň üçin halamak dogrymy değil. Sen joy meni görüňde nähilek meselem dara ağam diýip dursun TikTok'ta da başgalar diýip dursun ol erkek elşanlat däller. Şewal adamlaryň ýürekleri bolýan. Ol bolýar. Liskaňa ýazyp biri eýle beýle diýse başga urunýany köpçülikde çykarsaýam geçmän hereketleýän. Berdi övünüp efirde 1400 adam diýip ağam senem dura ahly tökmen mertlikleme seni gollaýar ya wagtjan olsun şuma dogrymy deýin. Düşünýän adamam da dogrymy deýin. 1500 adam ma diýärmi? Näçe adam ma diýär? 1.5 k diýär. 1500 adam bolýarmy? 1400 adam var. 1500 Kaçaydı ya yok canım olsun şeyle kalın üstünde doğrudan gezip börse o kaçaydık ne amorca o meli değil o şeyle kalın üstünde gezip canım sağ olsun bıraksan bela veterden hop katardan ne Allah canı öyle olsun. Sağ mı magazine hep de düş safa var ya. O